Bismillahirrahmanirrahim. Her zamanında da Ebu Cehil bağda likulli Firavun'un Musa, her zamanında Firavun'un aleyhine bir Musalar kıyamet şiali, Musa'nın aleyhine de Firavunlar geliyor da. Her zamanında Ebu Cehiller, her zamanında Utbe yali, Umeyye yali adamlar bağda azavoy, yani dili zehirli, dili avuli, hatta dinin aleyhine keplemeli olsa, dili uzzin, ahunun aleyhine keplemeli olsa, Kur'an'ın aleyhine keplemeli olsa, Müslümanlığın aleyhine keplemeli olsa, namaz, mescid, ak börük, sakkalın hakkında keplemeli olsa, dili uzzin adamlar her zamanında bağda. Sen de şolara narahat bolyan. Şolun dowdaha yanacağını bilyen. Şolun cehenneme varacağını bilyen. Katı şoňa narahat bolup, yüreğin yanıp barýada ýöneşiň bolup duran ýagdaýyna aýdasyn gelýär. Dini düşündiresin gelýär. Şolar bir musulmançylygy öwresin gelýär da. Amma ey musulman nogon, eger gördüň maktyň tarapdany seni maskara edip, tahqir edip, ahun mollany ýogalap gören adam bolsa rahmet edip görme. Dini şoň ýanyna aýdyp düşündireýinip dini kiselip durma. Ol ýöne ýanyndan gaçyp sygybylyň bir paý bollugyň. Özüňi bir telekeçilige çekmese ol adam onu ýakşylyga getirip bolmaýa, ol Hudaýyň taýagynyň aşagynda galan adam, Hudaýyň çywygyny ýen adam, onu hiç moga dogry ýola getirip salyp bolmaýa musulman bolýar. O bu zamanın Ebu Cehil ol. Bu zamanın otubasal adam. Bir vakt İsa aleyhisselam öz ovasından bili-billiginden kaçıp baryanmış. Mevlana mani 3. defterinin Mesnevi Şerifinin 3. defterinin 455. safhasyny götürýär. İsa yen Meryem bekuhi mi gurih şir guya hune ura mi khas riht izinden bir kaplan qawlap baryan ýaly qaçyp baryanmışdyk da. Bir şir izinden qawlap baryan ýaly qaçyp baryanmış. Bir çofany görüpdir. Hazreti İsa mı Havva? O näme nerden qaçyp baryan, nämeden qaçyp barýaka? Bu da izinden çapmaga durupdyr. Ey peygamber Huda bir dur berek dipdir. Ne haber we qaçyp barşyň dipdir. Kes peygamber zat hak ýeklense biz kemara ender gurizat müşkilis. Beýle qaçyp baryan, nämeden qaçyp baryan? Bir lehzede bir dursana dipdir. İsa aleyhisselam şoň kefine de gulasman qaçyp baryan bolmaly. Jan nogon men alqalma wor dipdir. Mudaham bolma wor men qaçaýyn nestaga. O aýdada kimden qaçyp baryan, nämeden qaçyp baryan? Onu mene şu ovada bir düşünsiz adamlar var. Ovada bir ahmak adamlar var. Bir hakylsız adamlar var. Şolar kep düşündirip bilmän şolaň elinden qaçyp gaýtdym dipdir. Şolaň elinden qaçyp baryan dipdir. Ýanky çofan aýdypdyr, "Wa, sen İsa ol gözi kulagy kera adamlar açýan İsa dämisen?" dipdir. "Hawa, o gözi kör adamlar açýan İsa dämisen?" dipdir. "Hawa, men dipdir." "Wa, yatan palçykdan näme kuş ýöjüp uçurýan İsa dämisen?" dipdir. "Hawa" dipdir. "O yatan ölüýüni diriltýän İsa dämisen?" dipdir. "Hawa" dipdir. "O ýa näzire bolýar bir ahmagy düzeldi bilmeýän" dipdir. "Näzire bolýar bir düşünsizi däni awad edip bilmediň" dipdir. "Olar näzire gelip däni sagaldyk göberýärdiň, näme diýärdiň mege" dipdir. İsa aleyhisselam dipdir. Olara bir dua madi, bir wordum madi, bir tesbih madi, şolar okuýamda açıly bererdiler dipdir. Ýanky çofan aýdypdyr, "Oy, ahmagy da okuýamlar şu tesbihinden" dipdir. İsa aleyhisselam näme dipdir? "Xandamandra berdele ahmak ve wod. Xandamandra berdele ahmak ve wod. Sad hezaran bar dermani nashod." Ahmagy da okuýdum şu Wordummy dipdir, şu tesbihlimi, dualamy ahmak adamlaryň üstüne de müňler çalar okuýdum dipdir. Amma peýda etmedi dipdir. Om ýanky çofan aýdypdyr, "O näzire bolýar? Yatan öle peýda etýär duaň" dipdir. "Yatan ahmak samsaga näzire peýda etmeýär" dipdir.
Gidip gören kulağı ker, eni doğma ha. Gözü kör adamları peyda etdi o doğan diptir. Näzir bolýar gözü, dili, ağzı, kulağı salym adamları peyda edenak. Onu İsa aleyhisselam aýdypdyr. Goft ranj ahmaqi qahri Hudas. Hudaý sakladyr. Goft ranj ahmaqi qahri Hudas. Ranj kuhri nist qahr an ibtilas. Bu parga diýipdir. Gözü kör adam on çekip beren kıyınçılığı Allah Teala tarapdan imtihan fakat dipdir. Amma ahmaqın çekip beren kıyınçılığı Allah'ın qahru gazabı onun üstüne düşüpdir dipdir. Allah'ın çiýiginiň eteğinde qalan adam bolupdir. Oňa aslan derman edip bolmaýar. Men derman tapmadım kaçıp barýan dipdir. Zahmagan bi guriz çun İsa gurih sohbeti ahmaq besi hunha berih diye Mevlana. Şudur bir her zamanda bir ahmaq adam hada, bir düşünsiz adam hada. Näzirip dürdäne fedaý diýen Hudaýdan, Kur'andan, peýgamberden gene de bir düşünsizlige urýan adamla bada özüni başarsan gaçyl adamlardan peýdasy ýokda. Özüňe gary bildiň bir paý bollugyny da olarlar. Hudaý Taala da peýgamberimiz aýtdy. Sen nidi ýerde deşik tapsaň girjek bolýan diýdi. Göňe nerdiwan goýup çykjak bolýan näme diýip bir mojizege tirakan ahmaklar düzeltjek bolýan başarmarsyň diýdi. Oňa gaty zähmete galyp görme diýdi. Beter ýüregiňe agram salyp, beter ýüregiňi narahatçylyk bilen doldurup durma diýdi Hudaý Taala. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.